Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Aydın hoş geldin. Hoş bulduk kendine salam iyileştir. Bugün sorular ve düşünceler ildeşlerimizin hem sorularını hem düşüncelerini aralayas bugün. Eee Bugünkü aydın meselemiz suulu bir mesele. Ben şu kameramı bağlayın da görmeseniz ya kameranın nemesi başka kanaldan bağlanıp duruyalı. Şuna bir gözden geçireyim menadır. O gürläp bilýän o inde suwly mesele boýunça geçen bir habar bardy. Aýdym belki gördüňmi, göreňokmy? Onu bilemok. Türkmenistanda demäniň gurandygy barada da Murgap derýasynyň ýaky dolu guranok da ýöne Murgap derýasynyň howdanlary gurapdyr. Murgap derýasynda da su soň derejede az diýiljek mukdarda su var şu an. Bu ön hiç görülmedik ýagdaý diýip aýdýarlarda. Birleşlerimiz onun ýaly bir ýagdaý görmedim diýä. Iň azyndan şolar ömründe görmändir de. Indi bu Murgap derýasy Awganystanyň üstü bilen gelýär. Köp adam bilýän däldir. Murgap derýasynyň nirede dediğini bilmeýänler hem bar eken-de. Indi Fikret da mene suratlar hem getireyin hatta suratlar bilen bile gideli biz bu neme. Şu taýda Guştepe yok Hindukuş Hindukuş nemesi Beke'de. Yine bulam önkü ýagdaýy. Bundan 4 ýyl näçe 4-5 ýyl umuman öň şeýlak ýany ekende suwy. Tepesine çelli gelýän eken soň şo taýdan öýberlýän eken. Indi bolsa ahara suw ýok. Görünüp durda. Indi Awganystandan munyň öňü beklenen bolmaly. Awganystan kanallar arkaly başga ýerlere çekýän bolmaly suwy. Bir nemesi var. Aňyrsynda bir mesele var ýöne aýdylanok, gurrun edilenok da bunun. Indi bu Türkmenistan üçin gaty bir möhüm bir zat. Türkmenistanyň ähli çeşmeleri ýurtdaşyndan gelýär. Oň Etrek derýasy bardy da ordamy? Etrek derýasy şu wagt ýok. O Balkanyň hem ýagdaýy ortada Balkan ekinçilik gene näme o zatlardan uzaklaşdy. Balkanyň näme güne orta tarapy. Indi Murgap şeýle bolup dur. 2 ýyldan soň Amy derýanyň hem şeýle boljagy eýýär. Häzirden mälim de Amy derýada Guştepe kanalyny gazyp durlar. Edil Amy derýanyň Awganystana girýän ýerinden Serhedin içine. Şo taýdan suwu bölüp alyp durlar we gaty ullakan. Ýani şol kanal, ýani bir kanal dälinde kanal bolanda aýdyn köplenç suwu ýani manipulasiýa etmeli akması üçin doğrudanmı? Bular şu kanaldan şu kanalın akışından yankı elektrik yine näme eýle beýle zat elde etjek bolýarlar. Gatur üýtgeçik bir planlary bolmaly. Indi Türkmenistanyň o suw meselesi uly. Biz 1 ýyl 2 ýyl mundan aýdyp başladyk suw gurakçylyk suw meselesi boýunça dünýä ýa halkara guramaların su meselesi boýunça nemeleri Türkmenistan iň gurak ýerleriň biri diýip hasap edýär. Afrika ýurtlary bar, soň Orta Aziýa ýurtlary bar. Başga da kän ýok, ýani Pakistan diýene näme şonuň ýaly ýerler bar. Indi munyň bir çözüdi bolmaly da. Çözüdi bolmasa Türkmenistanda ýaşaýyş bolmaýar. Ähli Türkmenistana gelýän suwlar daşky çeşmelerden gelýär. Daşky çeşmeler hem ne diplomatiýa düşünýär, ne de başga zada düşünýär. Hiç zada düşünýän nokta. Ýene bu taýda nähil bolmaly ýagdaý. Mesele şu hem ildeşlerimize pikirlerini ýazyp biler. Aralar häzirden bugün köpräk suwly mesele boýunça gurrun etsek gowy bar.
Şeylerek aydın o sen näme pikir edýäňinde? O Türkmenistanyň suwy bolarmy bolmazmy geljekde? O suwy bolmasa nähil bolar? Gaz bilen doňuşyp bolarmy diňe? Gazam orslardan alyp bilsek de. Izina. Kimine susuz bilemek. Niri haysi devletler var susuz yaşayan. Araplar var. Hmm. Ondan sonra yankı nemeler vardır. İsrail vardır. Susuzrak yerler şolar. Yöne Türkmenistan'da yine suun gıtçılığı bilen bilelikte gelýän zat yankı göç mesele. Suun yok yerinden yankı ilat yoş uzaklaşıp başlayandır. O tarih boyunca da şoňa gelen. Amı Derya'nın yankı doğru diyen o kanala der. Olar etjek bolan yankı proyektine sereden wagtyň Am Derya'nın uğrunu, şu tebii uğru vardır. Akış uğru aşağı doğru. Ne şonu ütköçep bolýarlar. Ya, Derya'nı näme etmek bolýar, döndürmek bolýar, näme Uğrunu var. ütgedýär-de o derýany. Boşluğunu, uğrunu Derya'nı 100%'ini Awganystanyň öz territoriýasyna çekjek bolýarlar. Hmm. On sonunda neticesi ol Türkmenistan'ın der gatyly Özbekistan'dan bäri näme täsirin aşağında galan devletlerden biri ve şol bir wagtyň özünde Awganystanyň özem ýani Am Deryanyň akışyny ütgetmek diýmek, bol Am Deryany gowratmak diýmek aslında. Şu günkü gün-günden suwunyň azalmagy Am Derya şo ýanky näme edip giden işi de ol. Näme şu? Karl Marx'ın No. İstediğimiz boyunca ütgetmeli diýişýär. Yani tebigaty öwrenmeli del, onu bilýänimiz şekilde ütgetmeli diýýärmiş. Oň ýalyrak bir nämesi bar. Ideologiýa. Hmm. Karl soňam aşagynda şo Karl Marx'tan soň başlaýanda ýanky kommunizm düşünjesi, sosializm ýene şoňa benzeşýärler. Yani näme diýilýär o? Teki ýene şoňa inanan ýagdaýynda ýene Sowetler şonu etdiler. Hmm. O hemmänim deň boljagyna inandylar da. En gülkünç tarapy. Öyle. Aydın o sesi yapıldı ýaly. Yani kemine derýanyň uğrunu ütgetden Aral deňizine guýanok derýa. Netijede näme bolýar? Aral deňiziniň ýanky borlaşýan suwlary şu gün näme baryp ýetýär. Kindi guşma. Am derýanyň gözbaşy. Gözbaşı Pamir dağlarında yankı Owganistandaky gözbaşı näme Guştepe. Yok, Am derýanyň ýanky Pamire ıgal bolup ýagýan yeri var. Ol ıgal nirden gelýär? Aral deňizi, iň köp bölegi Aral deňizi. Aral, Hazar. Indi şol Aral guran ýagdaýynda o ýere ıgal geljekler, ol galam ýanky ıgal diýilýär. Agal. Geljekler, ol ıgal ýok bolsa Am derýa ýok diýmek aslında. Ol Awganlaryň şu günkü etýän işi aslında Am derýany gowratmak proýekti ýalyp bolup görünýär. Yani olara da hiç saat kalacak deldi yani de. Kalacak yolunu ütgedenin bilen sen ol pikir edýärler suwun gelýän ýany çeşmäni ýol diýerler. Çeşme ol öz-özünden ýanky aýlanyp duran bir sistema. Ýanky birinji Pamira bar ýa, Pamirden ýanky Am derýa bilen ýene Arala dolanyp gelýär, Araldan ýene Howa bilen Pamira gidýär. Borlaşar we o ýerde ıgal bolup Pamira çökýär, Pamirden ýene derýa alyp gaýtýar. Ýani aýlaçykly bir sistema. Ol ýyl-ýyldan azalýar ol soňunda. Entropisi vardı onun içinde. Entropisi olmasa olmaýar da. Bu işlerin sonunda da kemine Am derya olacak değildir. Ol Awganlara da kalacak değildir. Hiç kimene kalacak değildir. Şimdi çözme meselesinde kemine o Türkmenistan'ın çözüp bilecek bir işemde. Awganistan'ın çözüp bilecek işemde. O berde bir neçe devletlerin bir araya gelip bilelikte
bu problemany çözmek, yani şu neşelini Orta Asya'da ya da şol teritoriyada, şol geografiyada devletlerin bir araya gelip çözen YKC meselesi var mı? Tarih boyunca görülmedik. Yine şol atılı problemadır. Yani o Käbir zatlar çözülmeyecek yalak o görünüyor hazır ha şeylerek. Käbir zatlar kemine gynansak da ýa-ni islew bilen, arzu bilen, gowy niýet bilen bolan ok, iş edilmeli, gatyly işdir we bir döwletiň güýji ýetgendir käbir işlere. Birnäçe döwletler gatnaşma bilen käbir problemalar çözülýändir. Şu gün hatta ýa-ni globalny ısınma mı diýilýär? O anın Şo mesele kızmaz. Owanyň gızmagy diýmek näme diýmek? Bu gaty ýöne köýjädi aslında. Oňa köp adam görüp bilen ok ýa-da düşünüp bilen ok. Owa gızmak diýmek dünýäde bir dünýä ýa-ni daş döwre ýapykly bir nämedir. Ýani çäksiz bir ýerde, çäkli we onuň temperaturasy, gyzgınlygy artdykça ýa-ni suwuň muktary, suwuň diýende suwuň ýa-ni suyuk halyndaky muktary azalýandyr. Buhar halyndaky köpelýändir. Yani buhar halyndaky ýa-da bulaşan suwan biz kän bir ulanyp bilemizok şu gün. Dünýäniň hemme ýerinde suwuň ulanylýan görnüşi ýa-ni suwuk halydyr. Suwuk halydyr. Ýani suwuň üç görnüşi, ýani üç haly bar. Ýani buharlaşan haly, gaz haly diýilýär, suwuk haly, ondan soň gaty haly diýilýär. Olan buz bolýar. Şoň suyuk halyny ulanýar insanlar. Iň köp şo bolman entäk bilemok ýaşaýyş diýen zat bolma mümkinçiligi barmy kenine. Türkmenistana boyuna şu zat garaşýa gözümüzün öňünde hem görkezip duruz. Suw bugün bar, ertir ýok. Şu taýda şunuň ýalak suw, köl ýalak bolup duran suw bugün ýok ýere. Yer boş, takrap, burak dur. Yani ekinem hiç zaten bolan ok, daş dörökdäki owalara doğrudan ýetýändir. Soň adam kendi elde Türkmenistanda şu wagt bildirmeýär. Ýurdun daşyndaky halk ýurdun içine ine dolanmagyna niýet etse, ýarymy diýel, ýarymdan köpüs daşyndadyr diýip indi aýdyp başladylar. Ýarym diýip hasap edeli. Ýarymy o ýurdun daşynda bolsa şolar ýurdun içine dolansalar, suwam ýetmeýär, ýerem hiç adam ýeten ok da bu zatlar. Soň nädip etmeli? Alyp çykmaly muny. Indi ýa-ni aýdyň Türkmenistanyň hökümeti çözüp bilmeýär diýdiň, o öz başdak bir neme mesele däl-de. Ýa-ni öz başyna çözüp biljegi bir mesele däl diýdiň. Indi goňşularymız bar. O goňşularymyzdan bir azrak bize göre bir aktivrak mıkan yani Özbekistan esasen. Indi şu taýda böyle sen aýdyp bol Özbekistany. Yani Özbekistan birazrak aktiv görünýär. Habarlardan ondan bundan seyredişdirýän ýöne Türkmenistanyň hiç bir nemesinde ýok. Biz gozaýa soň ýeneden bir kysany ýaşlar bar. Öz başdak gozapdyrlar. Makalalaryny ýene nämelerini okap gördüm. Şolaryň daşynda hiç kim gozan ok, bunu köpçülige de düşündiren oklar, bilýän bilmeýän. Indi men nirä geljek bolýan aýdym. Bu mesele bir hökümetiň meselesi däl, aslında bir ýurdun bütün halkynyň, ýaşaýjylarynyň hemmesiniň bilmesi, akly ýetirmesi gerekli bir meselede. Näze düşündirdiýse nädip düşündiren? Şu gün Telegram kanalda bir sany habar gördüm. Afrikadan göç edýän diýip ýazylypdyrdy. Afrikadan göç edýän bir aýal, ýanynda da gyz bar. Kiçirek bilmedim 5-7 ýaş aralygynda bir neme bolmaly da çağa. Şol susuzlukdan ölüpdir. Çölüň orta arasynda ölüp galypdyrlar.
Endi bizim ýagdaýymyz şol, ýa-ni ýurt ölýär susuzlukdan. Diňe habarlara çıkar aýdyň Türkmenistan ine susuzlukdan dargaty diýip. Susuzlukdan dargamady da bu adamlar düşünmedi. Sähä hemme zadyň öz özünden bolýar, ýa-ni Allah berýär. Eğer Allah bermeýän bolsa günah iş edipdir diýip bahana döretmäne ökteleşen bir jemgyýetde bizim jemgyýetimiz. Yani o eyle däl, ýa-ni aklyňy jemläp o şu zatlara kelläňi ýadatsaň çözben bolýar hem düşünüplen bolýar. Ýa-da şeýlere o aýdyn sen Özbegistanyň meseleni aýda. Yani Özbekistan çözüye diyen yöne edýän işlerinden dilde elbette aýtýarlar. Yöne edýän işlerine sereden wagtyň Özbekistan ýaňky kanallarına biton näme edip başlatdyrlar. Olaňam ýa-ni Garaň kanaly ýalyp bir neçe kanaly var. Hatta ol Orslan edip giden nämesi ýa-ni Amy Derýany Özbekistanyň içine şu wagt Awganlyň edýän işini Orslan edip gitdi bir wagtlar. Onları bitondan näme edip tüýseti ulanmak nämesine geçipdirler. Ýa-da tüýsel jamal tüýsetilik däl, biton edeniň bilen ol ýeterli däl. Soňam täze kanallar gazýarlar ýa-da artyrýarlar ol suw çeken näme diýilýär ona? Pompmy? Näme diýilýär? Nasos bilenmi? Suw çeken nasoslaryň sanyny artyrýarlar we köpräk suw çekjek bolýarlar Amy Derýadan. Ol problemany çözmek däldir. Çözmek däl ýa. Özleri öz nemesinde çözýär. Özüne içe almak, yani gurap barýan bir derýany canly tutmak üçin o suwuny almak diýmek ona çözüm däl. Ýöne Özbekistanyň şu meseleni näme işlerini ol meselen düýüni çözmek üçin bir edilen iş ýa-da proýekt men görmedim. Belki bolup biler, ýöne men görmedim şu proýektlerini, şoňa proýektlerini. Aydın sen men köpçülük görmeýän bolsa demek ýok şu proýekt. Şeýle bolýar. Ya bu köpçülüğün mesele, yani köpçülüğün dikkatina ödürlenmeli bir mesele. Sebäbi ertire suwumuz bolmaýan näme edeli diýilen bir manyda hereket edilmeli ýagdaýda. Sebäbi Türkmenistanyň o häzirki hökümet diýilýän o kukla ýalap bir näme funksiyasy bar onuň. Hakyky bir hökümetlik bir iş eden ok. Onu iş etmeliler. Onu iş edip başlasa olur. Ýoguna da ýanýarlar. Eýeleri, ağaları. Türkmenistanyň hökümeti diýen bir zat ýok. Şu gün onuň soň ýadyma salsam aýdyp berer nädip bolýar. Bir gaty gyzykly bir makala okudum. O ýerde Türkmenistanyň ýa-ni hökümetiniň hakykatdan bir hökümet däldi, garaşsyz däldi, açyk, aýdyn görüp dur makalada. Awa. Yani şoň ýalyram bu meselesinde kemine ýene bir üýtgeçik bir zat bar. Suw meselesinde näme üçin hiç kim şonu gören ok. Özüne sorasaň türkmen bir daýhan, ýa-ni malwakkan millet diýerler. Ýöne ýok, oňalyk millet däl. Daýhan bolsa zatlar belki 15-20 ýyl mundan bu problemalar dile getirilip başlady. Eğer daýhan bolan bolsa ýa-da maldarçylyk bilen meşgullanýan bolsa 15-20 ýyl mundan bu problemalar aýdyp başlady. Türkmenistanyň suwuny ýa-da ýene Türkmenistan suwa baý döwlet diýilýän bolsa ýöne ýa kartany açyň, internetden açyp bir bolýar diýip bilýän kemine ýokardan çekilen surat bardyr. Ya suwa baý diýmek gök ýaşyl renkler bolýandyr suwa baý döwletlere. Ýöne Türkmenistana gelende ýa sary renkdir. Hemme eýrem. Hatta Eýran bilen granisi bardyr. Saraxsmy? Awa. O ýene kartadan sereden wagtyňyz granisaň Eýran tarapy ýaşyldyr. Ýöne 500 metr beýle geçýän ýem sarydyr. Çöldür yani. Mümkinmi şoň ýaly bolmak? 500 hem däl 50 metr. 50 metr. 50 metrdir. Yani Eýran tarapy ýaşyllyk, ekýärler, dikýärler bir zat Türkmenistan tarapynda hiç zat ýok. Ve adam
insanlar bu zatlara hiç kellesine ağırçalan bolan ok, bir näme diýilýär ama howsala da düşen oklar gaty rahat gezip görler. Çok hayran kaldır ya. O rahatlık kömek etmez mi kendi yani? Aynen. Rahatlık kömek etmeye bu ýagdaýda. Şonuň üçin häzirden taýýarlyk görmeli. Indi menim bir düşünjem bar da birazrak okuşduran gören zadymdan. Türkmenistan aslında şu wagt ekýän ýalňyş ekinlerinden ýüze görse ine bizim biz ýa-da islendik nämäni etmeli işin. Köp suw sarp edýän ekinler bar. Şalydyr, buğday, paxta Türkmenistanyň nämesine şertlerine dogry gelmeýän, ýerini zaýalaýan ekinler var. Olardan birinci ýüze görülmeli. Ya islese eksinler, daýhanyň öz karar bersin diýeli. O ekip bilse. Ýöne umuman ýüze görülse, soň izinden ýa-ni günümüzdäki modern ekin demesine geçmeli. Ýene toprakda eken wagtyňa belli bir 40-60 prosente çelle tygyşetli bolup bolýar suwy. Ondan soň ýa-ni hidroponik ýene näme diýip usullar bardy ekin ekmegiň. Olar ulan soň 90% çelle tygyşetli ulanyp bilýän suwy. Şu wagtky sarp edýän suwumyzyň bir ortaça 70% çelle azalyp bilýärse. Şoňa geçmeli näme çözgüt çykýança am derýa bilen baglanşykly çözgüdüň çykmasy gatykän wagt aljak. Soň o Afganistanyň içindäki türkmenleriň gürrüň berişi ýörite edýärler diýe bu şu suwy kontrol edip ýa-ni Talibanyň nemesde Talibany akyl berýänleriň o aklynda näme bar ol häzirlikçe näbelli ýöne Talibanyň aklynyň ýetýän zady biz suwy kontrol etsek goňşy ýurtlar hem kontrol ederiz. Şantaj ederiz diýen ýalyk düşünjede hereket edýär diýdiler-de. Şoňa inanypdyrlar. Soň ýöne bunyň beýleki tarap bar da aýdal ýene Özbegistan, Türkmenistan iň esasy bir nemesi. Bu iki ýurtda o syýasy ýagdaýlar üýtgäp, o bir başgaça dünýä garaýşa eýe bolandan soň suwu seniň eliňden almak üçin urşa da giripdiler-de. Soň o ansdan urşyň içinden çykyp biljekmi? Ýa-ni hakyky urş ol Amerikanyň gelip bir hepdede o içeriğini gezip ele geçirse ýalak däl. Amerikanyň bähbedi düýüne başga bir zatdy. Yani bu taýda suw meselesi boýunça urş çyksa sen Taliban olup ýa-ni jahil bir näme. Bunu ýa-ni höttesinden gelip biljekmi? İşin içinden çykyp biljekmi diýilen soraw barda. Şoňa getirjek bolýarlar ýa-da aňyrysyndaky Talibany akyl berýänler. Şonuň ýaly bir zatlar bar. Açyk entek düşünüpli däl ýöne edilýän işlerden netije çykarsam şoňa benzeş zatlar çykýar. Ýa-da şeýle. Indi Kemine şu günkü bolýan zadam uruş aslında. ya uruş başladı diýsegem boljak diýäňmi? Suwuny biri ýankı öňüne näme diýerler, bekleseler, ol uruş diýme. Ine Yani suw bolman ýaşap bolan ama suw bolman kän zat zaýalan ýa. Köp zadyň ýitirýän suw bolman. Yani şonu biri edýän olsa, onu diýmek o hukman suratda sen ýankı düşmanyň bolýar. İsle-isleme şoň ýalyk bolýar. yani o ansdan şu wagt Türkmenistan bilen Özbegistanyň düşmany diýip hasabat bermeli-de. Edil şol bolýar Kemine we öňümizde bu açlyk, susuzluk, ölüm, ýitim başlasa ol isleme, jahil bolsun, beýleki bolsun insanlar iň soňunda ya susuz ölersin ya da ýa-ni söweşip iň bolmady söweşe girende şansyň bar. 50-50 bolsa da şansyň bar, dogrymy? Ya suw alarsın ya da ölersin. Ýöne suw üçin söweşmesen öljegiň 100%. Beýleki de öljegiň 50%. Haýsyny saýlar?
Ol näçe manipulasiýa bilen ýa-da beýni ýuwulan insanyň iň soňunda ölüm meselesine gelen wagty ýok bolup gitme nämesine gelende islendik ýa-da beden, islendik canlı iň dogry nämeni saýlaýandyr, ýoly saýlaýandyr. Hmm. Iň dogry diýmeýin, iň ýa-da efektiw ýoly saýlaýandyr. Şol wagt, şol zatlar öňümizde ökmany suratda çykar. Amderiýanyň ýa-da proýektini başaryp bilse, Talibanyň neden oňa pulu var, oňa da düşünemokdan keline. Oň edýän proýekti gaty olur zat. Talibanyň güýji yetmez, oňa ýetene ok zat. Ýöne öňümizde ene şol zat boljakdyr. Ine bu bärde ýene bir zat bar ki, ine şu meselesine milli ýa-da howpsuzlyk meselesi. Türkmeniň milli howpsuzlygyny nämetde ýa-da ara içeni uruş edeni tutjak, gözlejek bolup görülür. Ýöne bärde ses çykýandyr. Sebäbi milli howpsuzlyk diýen gurama ýok. Ady bar, ýöne funksiyasy oňalyk iş edeni o. At var, ýöne gurama ýok. Doğru. Ne illeşler suwuňuz şu görünüp duran suw. Başga da suw ýok. Özbekistanyň milli howpsuzlygyny ýeresler etdi. Özbekistanyň ham şeýle. Özbekistan häzir ýanky aýdysyny ýaly beýleki wagtlança çözgütler öz üçin. Gözläp ýörde. Şu güni geçirmek üçin. Bular şu wagtlança iş edip öwrenipdirler aýdyn ýanky şu aňyrky dünýä aňyrky bir ýaşaýyşynyň ýa-da jemgyýetleriň hemmesinde ähli edýän işleri jaý ursalaram wagtlança ýer titrese gidýär. Ýollar hem şeýle. Ya seheljek bir zat bolsa gidýär, ýa-da näme etse wagtlança. Ha köp zat edibem ýören ok, ýa-da teknologiýa ýene näme. O zatlara hiç giribem duran oklar. Ýöne beýleki edýän zatlar bar da. Şolaryň hem hepmesini ýüzle ýetip geçe bahanalara biz bu dünýäde wagtlança diýär-de eden zatlar hem wagtlança bolmaly da soň. Şeylere bir ýagdaý. Indi bu taýda iň aýdylmaly mesele, aýdym meniň pikirimçe, Türkmenistanda häzir özüne hökümet diýip bir kanun ýagdaýda oturan topar şo ýeri boşaltmaly. Eger boşaltmasa da boşaltdyrmaly. Onun dürlemesi var da aýtjak bolýanym şolar şu taýda häzir durmaly däl. Türkmenistany ýok bolmany kömek edýärler şolar. Kim islese Hytaý gelin Türkmenistany ýok edeliň diýse, ýene de şol ýa-da Berdimuhamedowler diýildi. Onuň içinde bir giden gelmişekler ýene nämeler hem bar. Ya Orsetmi ýok edildi ýa Türkmenistany, men kömek ederim diýär. Şu halky dargadyp Türkmenistany bir ýurtlukdan çykarmak üçin edip ýörler-de bu zady. Gynansak da ýa-da şeýlerek. Soň ýene bir zat ýadyma düşdi, ýa-da aýtmalydym. Ine suw meselesi barada Talibana hiç zat aýdyp bilen okmuşlar. Ýa-da ýüzle geçýärler diýe bolmasa gün aşy duşup ýörler. Ýa-da sowda satyp gatnaşyklar hemme zat bar. Derýany ýapýarlar. O ses ýok. Derýa 2 ýyldan soň o akjak däl, ýa-da aksa da känir derde yarajak däl. Ses ýok diýär-de. Bu nämäni görkezýär? Türkmenistandaky özüne hökümet diýip ýörenleriň aslında hiç bir funksiyasy ýok, bir nemesi ýok. Halky da inandyryp bilipdirler. Şular gaty güýçli ýok edýär diýip inandyrypdyrlar. Ýoksa bu adamlar gözüniň içine seretsen aýaklary, elleri titrep başlajak adamlar olar. Häzir hökümet bolup ýörenler. Gözüniň içine o seredin, aýaklary, elleri titrer. Şo derece bir dövük bir adamlar bular. Mertebesi, vicdanı dövük adam bular hemmesi. Şoň üçin bu adamları ortadan aýyrmaly. Päskel berip dur. Türkmenistany
yok olmana doğru alıp git baryalarda. Başka nemesi yok. Şeylerek neme diye arkada veryendir belki pul diye. Haydi. Şu bellisi yokçuların kanalı gazma uçuyla pulu Türkmenistan'dan alayan olmakları mümkün. Yankı Taliban. Bu kemine yine bir insanı göz önüne getir. Bir insan aydalı yankı insanların arasında yaşayan vakti o insan behbidi vardı. Hmm. Ve o behbidi için näme diýeň bir iş alıp barar, behbidi için göreş alıp barar. Ýöne şu behbidi vardır, şol behbidini hem adamın şoň alypdyr. Hmm. Ýöne Türkmenistanyň behbidini sen 30 ýylyň içinde gördüňmi? Ýene soňky 30 ýylyň içinde. Ýekece ýerde behbidi için göreşen ýerini gördüňmi? Yok, hiçbir nemede. Yani geopolitikada da yok. Hatta öz içinde de öz behbedi için hiç eden zatı yok. Geopolitika girip bileri alıp bir nämesi yok. Yani yine su meselesi aslında geopolitikadır. Aa. Yani geopolitik Türkmenistan'ın Yokorak ucaylarında geopolitikanın düşündürülüşünü okusanız yani gülkünç bir zat yazıptırlar o da. Geopolitikanın nämeliğini okusanız hayran al. Üç ayırıptırlar o. Yani sözün manayı o tür geopolitika yer bilen bağlantılı bir zattır. İn ağzından 5 klas okan çağa geopolitika diýende yer bilen bağlantılı bir zatlığını düşünýär. Sebäbi sözün özü manasyna ýa-da otyr näme diýil. Ýöne bular gelýär geopolitika diýe ähli döwletleriň arasyndaky bir zatlar diýe. İki döwletiň arasynda geopolitika bolup bilmeýänmiş nämemiş. Ýa-da näme halkara politikany öz içine alýan bir kili bir düşündürüş beripdir. Okuw jaýynda öwrenýärler, şondan çykyp muallim bolýar, şondan çykyp polisiýa bolýar, şondan çykyp doktor bolýar. Şondan çykyp adwokat bolýar. Yani insanyň eger bir insanyň behbidi bar bolsa we o behbidi üçin göreşen bolsa, ol insan Türkmenistanda iň azyndan 4 milyon 3 milyon insan var ýaşaýan. Bu 3 milyonyň behbidi ýokmu? Gördüňizmi şol behbidi ýekece bir ýerde? Ýa biz ilatyň behbidi üçin ýa-da döwlet behbidi üçin diýip elbetde ol ýazylýan döwlet behbidli işlere bol çekdi diýe. Döwlet näme? Türkmenistanyň gazyny Gazproma bermek. Behbidli mi bolsa? Hem üçin özüň satan ok. Yani Gazprom bilen döwlet behbidli yani kontraktlara kol çekdi diýe. Soňra etdiň welin Özbegistana Gazprom gaz satýar. Türkmenistan Gazpromdan has ýakyn ýerleşýär Özbegistana. Ýöne näme üçin Türkmenistan satan ok. Ya da satsa da o göz üçün Gazprom'un satýanyň 4'ten 20 satýar, 5'ten 20 satýar. Ve şoňa döwlet behbidi diýe. Haýsy döwletiň behbidi o? O haýsy döwletine? Deme Ukraina Ors döwletiniň behbidimi? Hawa. Ýene Ukraina seret kemine. Ukraina aydaly Ukraina diýdiler, sen bir tarap bol diýe. Orset şoň üçin söweş elan etdi Ukraina ve bir tarap bol diýe. Olaryň boljak däl diýip müňlerçe, on müňlerçe ýaş Ukrainanyň geljegini pida edýärler. Yani bir tarap boljak däl diýip öz geljegini pida edýärler. Yani injineri vardır olan içinde, doktor vardır, yine şoň alıp giden yaşlar yine dırılıp yatır. Näme üçin bir tarap boljak däl diýe. Ýöne Türkmenistana gelýän biz bir tarap diýip aýdym aýtýarlar. Bir yeri boljak däl diýip ölüp ýatyr. Birem biz bir tarap diýip şoňa buýsanýa. Özem daşarda gezip ýör. Bir taraplı o aýdym o ýurdan taşlap aýtdylar. Bir tarap bolsaň näme üçin bir başga döwlet sen üstüne çözup bilmeýänmiş. Nirde var oň ýaly bir tarabyň nämesi? Nirde gördüňiz o zat? Kaýsy kanunçylykda bar?
Bir taraf devletin üstüne çözmalı değil deyip nirde var. Hmm. Bir taraf olanda sen çözüp bilmeyen başka devletin üstüne, başka devlet İslam'ı çözüp bilesin. Ve hiç kim arkanda durmaz. Hiç kim. Ne o Birleşen Milletler Kuraması diyene, ne insan hakları olan yalıp bir funksiyası yok Birleşen Milletler'in. Yani Birleşen Milletler diyenin şol yerde ahli devletler bir araya gelip cemlenşen yerine Birleşen Devletler Kuraması değil bu. O, Onun içinde sana çözen devlet hem var. Ne edip bilecek? Yani şol yalıp bir kurama da o. hazır Orset bilen Ukrayna Birleşen Devletler'in içinde şolaram. Onun içinde İslam'la uğraş var. Ayttılar o çıktıydılar. O yazı verdiler eline Orset'in. Çıktı mı? Yok, çıkan o. Gücü yok. Cezalandırma gücü yok. Birleşen Milletler Devleti'nin yani kanunçuluğuna, o boluş yani kuruluşuna seyrediklerin tarihinde edilen işlerine seyrediklerin ceza verip bilecek gücü yok. Bir karar alıp bilme gücü yok. Kanun çıkarıp bilme gücü yok. Yani onun yalık gücü yok, hukuku var mı yok. Sebebi hem devletler bir araya geliyor, şu yere Birleşen Milletler Kuraması değil. Yani. Hem devletin vekili var. O vekillere de aylık töleniyor. O devletlere Birleşen Milletler Kuraması'na aylık töleniyor. Pul geliyor, pul paylaşıyorlar. Başka ediyen işleri yok olur Birleşen Milletler'in. Yani gelip doğru yanlışa yanlış diyorlar. Olara göre doğru ya da olara göre yanlış olup biliyor. Olam ses verilçik bilen ilan edilip biliyor. Diye hava deydin. Son neyme? Son doğru diyen zaten hakikaten doğrudan inandırmak için bir zat edip bilýän Birleşen Milletler edip bilmeye. Böyle var, şolan koşunu var diyeli. O koşunam yine mi yankı Orus'un, Ukrayna'nın beylikinin koşundan toplanan koşun olýar da onun peydası yok aslında. Aklalar ýalyk näme getiren oklarda umuma. Yani funksiyası başka aýdyşyň ýaly. Onun ýaly bir funksiya aýdybam ýörenok. Onun ýaly funksiya bolsa ýa-da bir goşunam döredýärdiler. Goşun döretmeler hem ýalňyş menim pikirimçe de. O da Döredip kimine mümkin değil. Birleşen Milletler'in koşunu diyen bir söz bilemek. Onda onun nirde onun yankı kanun altyapısı olmalı. Yok. Onu ne edip döretecek oluyor. Ya da Birleşen Milletler döredildi diyeli. Onda yankı NATO'ya alıp alyansa ne oluyor? Yani NATO ne oluyor? Onun legitimist alıyor mı? O galmaya. Yani koşun olan yadayında olur olup bilmeye. Ya da şuna mengzeş beyle ki bir neçe yankı harbi ya da hopsuzluk birleşikleri vardır. Yani alyansları vardır. Olamayayım bir nemmesi almaya. Legitimist değil ya. Çok alana olur. Şunun ýaly bir ýagdaý su meselesinin içinden çıkmalı. Indi ýene bir nämäni aýdyp berende şu Awganistandaky türkmenler diňe güýç bilen çözeýmeseňiz diýýärdi aslında. Çözeýmeseňiz Taliban bilen başgaça düşünşip bolmaýar. Bular hiç açanam dile düşünen ýa adamlar däl diýär. Bular güýjü gördüme guduz açarlar diýär. Eline bir yara düşse guduz açýarlar diýär özünden geçip yani dünyanın en güýçlü ýurdu ýa-da eskeri hasap edip başlaýarlar. Yani häzir özlerini alyp baryp berýüşler hem şol diýär-de. Diňe diýär, güýç bilen çözüp bilersiňiz bu sagatdan soň diýär-de. Aýdyş şeýle. Çözjek bolsaňyz güýç. O bolmasa da o susuz galarsınız diye. Başka dile düşünen ağamalar. Ama Ne edip Taliban bilen ya da olan kudan hükmet bilen bir yani konsensus diyen näme var bilecek. tamam. Ne edecek? Ya, Taliban'a nämesen Türkmenistan'da Türkmenler kırılýar mı galýar mı onlara näme. Kırılsa biz geleriz diye. O şeyler yani her türlü pikirler vardır. Soňam aýdyň ýa musulman bir nämäniň daşyna güýç ýa-da eline güýç geçen ýagdaýynda bulardan basyp almak bilen bolýar nämelerinde bar da ýa şu dini düşünjäniň içinde var. Yani cihad etmeliğine näme eyle beyle diye yani cihadın arasında tağlamak vardır aslında. Tağlayanırlar. Şonun için şeyle bir at.
kullanıyor. Yani hücum etmek eline güç geçse hücum ediyorlar daş dövrüne. Yine yankı suulu meselede İran'a aydıp geçmedi. Aydın aslında yine İran ile geçen ay öz aralarında çatmış gördüler. Yadına düşen olsa. O şu ayda su meselesi önce çıktı. Yani aralarında anlaşma var ekeni kol çekişiptirler. E, demeden Oğuzhan'ın içindeki bilmedim murgap bolaymasa şolamsa ya da murgap ya şoran bir şahasıdır da. Şu taydan su geçmelik yani. Taliban son bu suyu yapacak oluyor. Son şonu yaptırmadırlar da. Şon nemesinde neticesinde çıkıptır bu çaklaşıp. Yani İran'ın elinde güç varlığı için su hazır akmana devam edip dur. Ve yani gol çekişiptirler yani yetişiptirler şu arada. Yani Türkmenistan'a hazır gol çekiştiler mi? Hiç bundan önce çekişenmedirler. Su meselesi oyunca. Çekişiyor ki. Sonuçta İran'dan Türkmenistan gol çekişti yani suyu yapacağız Yap diye yaz deyip. çekişti. Çekişen olsalar ama o su yaptık deyip çekişer. Doğruydu yani. Alçık. Bular o gol çekişmeyene de varmasın diyen de. Dünyanın bir yerinde yani biz bir taraf olacak değil deyip ölüme gittiler. Bir tarafta bir taraf deyip aydıma gittiler. Şoň üçin bir tarafta suw yapmaly däl diýip bol çekişýän bolsalar ýa-da suw bize gelmeli diýip bol çekişýän bolsa Türkmenistanam ýapyp bilersiň diýip bol çekişýär bular. Ve hiç kim şonu soranok, näme üçin ýapdyrýan? O Murgap derýasy näme üçin ýapyk häzir? Näme üçin suw akan o taýdan? Kimine sewer eýesi ýok. Türkmenistanyň eýesi ýok. Şoň üçin. Eýe çykylsa şol suwa, dağa, daşa, ýa-ni toprağa, ağaca eýe çykylsa şol zatlar ýaşar. Eýesi ýok. Olar eýesiz şu gün ýaşap bilmeýär. Yani şeyle olmalı da bu taýy näme gurur suw akypdyr ýapyň bir ýerde şeyle olmalı da. Biz çağa şimdi yankı duvarda diýäsde, duvarda oýnaýas. Şol ýerde ullaryň bize öwretýän zatlary yankı guşy nädip tutup ýersin. Goramak däl şol guş. Ol guş şol sen şäheриň guşy. Şonu nädip yankı gışda nädip tutup ýersin, nädip öldürersin. Ine şolary öwretýärler. Kızykly. Bu isna bolmaly däl mi? Yani biz yine öňem soňulun gürrüňetdik onu. Türkmenistan yankı reality diýilýär. Ine şu reality'niň tersi bir zatlar bolýar. Sürrealizm de. Düşüncesi. Sürreal. Bulara ine çok bizde Türkmende ýa-da şu Türkmenistanda soňky wagtda, soňky 500 ýyl, 600 ýylyň dowamında ýetişen akyl ýa-da düşünce kişileriň çağa hormat goýmaly däl, çağany terbiýelemeli, Diýeniň etdirmeli. diýeniň etdirmeli. Ters zatlar bular. Gaýtym tersine bolmaly. Çağaň senden akylly bolmaly. Sen hem öz enataňdan akylly bolmaly. Şoňa ösüş diýilýär. Bizdäki ösüş çağa enatasından akly. Ol çağa diýerler, çağa ýalyk bolma diýär. Çağa ol diýip bir kele. Yani 30 ýaşdan soň çağa ol diýip aýtýarlar da ýa-ni 50 ýaşyndaky ýöne 50 ýaş, beden ýaşy 50'dir, akyl ýaşyna seretsen 2 aý ýeten o. Ýa 2 ýaşynda ýem söz aýdyp sözlem gurup başlaýarlar. Bular entek sözle gurup bilen o adamlar çağa diýip näme etýär. 2 ýaşynda ýam çağa öz diýeni etdirip başlaýar. Bizimkiler o öz nemesini alıp bilen o. Şeylere bir ýagdaý. O bilmeýän temaňyzy gurrun etmän kemine aýdyň sizi bir akylly olanlar hasap edýärdim. Ana kynandym soňky çykyşlaryňyzdan diýe. İlleşimiziň o bir isleýän temalaryndan çykyş etmelmek. Nähil düşünje bu? Senin o pikir edýän zadyň boýunça hereket etjek ýa-halymyz ýokdur. İsleseň senemine gel, o şu taýda çykyş edip bilersiň. Pikirleriňi aýt isleýän zadyna. Ýa-da zatlar bilmeýän temamyz mysal üçin näme tema bolsun aýdaly ýankı şu gün näme diýilýär ona
AI näme bolýar? Artificial intelligence diye. Yine şu temada hakykatdanam gurrun edip bilerim men özüm aýtdym. Näme sistemasy, näme funksiyasy, näme näle işleýär. Ýöne o zatlar ilat üçün ýa-da Türkmenistan üçün şu gün gerekli zat däl. Lükse gidiyor olay ya. Yine şol ýerde ýöne suw meselesi, yer meselesi, toprak meselesi. Olary kän bilemiz, ok ýöne gurrun edilmeli. Belki bilýänler çykar ve bizim yerimizi alır şu meseleler barada. Hı hı. Ona da garaşýarys. Hı hı. Eger O barada o zatlara da neme dip bolar ýöne akly ölçeýän bir neme gural abzal ýokdur ýa-ni akıl demesine. Senin islemeýän temalaryň olup biler ýöne. makro meselesinde gurrun edýän zatlarymyza ýa-ni araşdyryp bir näçe çeşmelerden göremiz soň, ýani bu hakykatdan problem adyna göremiz soň aýdyp bilýär. Mene ýok, Türkmenistan suwa baý diýip bilersiň, onda käbir argumentleri islejek. Yani soracak sizden. Türkmenistan suwa baý diýen olsaňyz onda näme bolýar? Türkmenistany alarsyň 10 ýyl öňe 10 ýylyň soňa, ýani mundan 10 ýyl öňe gidersiň we ýyllyk Türkmenistandaky ýa-ni önümçiligi seyredersiň. Üzüm, näçe ton üzüm öndüripdir? Näçe ton buğday öndüripdir? İlat sany näçe artypdyr soňky 10 ýylda? Eger şolaň hemmesi pozitiv bir zat bolsa diýmek, su problemasy ýok diýmek. Ýa bu zatlaň hemmesi su var aşağında, altyapysy su. Şolar pozitiv bolmaly. Türkmenistana daşna giderler 10 ýylyň içinde ýyzyna gaýdyp başladylar. Ýa Türkmenistan has bolup başlady diýen ýagdaý bar bolsa, şoňalyk bir faktlary, argumentler getirip bilerse, onda kommentariýaň dogry bolar. Yani bizim ýalňyşymyzy suud edeniň bolar. Bilmeýän barada elbetde men meselesini bilemok, suud. Yok, o ýa-ni neme ýazma üçin ýazýarlar da o klişe sözlemler vardır. Akıl bilen bağlanşykly söz ulanýan bolsa, akıllı olan diýmek näme diýmek aýdym düşünürip berem bilýän bolsa. Bol diýmek, Akıllı olan, akıllı reis. Diye. Bilmedim näme diýmek kan o. Neme diýerler Türkçede bir söz var, uysal diýip. Uysal. Ýani diýeniňe diýen näme diýsen sesini çykarmaýan da mana gelýär da akıllı hemesi. Akıllı bol diýilýär. Şula akıllı adam. Şula akıllı çağa kene. Imsim sesini çykarman dursa. Şonuň ýaly bir neme, bu näme neme dilýär aýdym. Jahil jemgiýetlerde ýene su meselelerini gurrun etmän, şu zatlaryň gurrun edýärler de. Jahil jemgiýetlerde haçan da içinden bir adam başgaça hereket edip başlasa, şonu howp görýärler. Howp. Bu bize howp berip biler diýse düşünen nokta. Güýji ýetýär, ýok edip bilýärler. Indi nemäni pikir et aýdym. Indi ýyldyrym çakýa, üýtgeçik bir zat orada, howplu görülýär. Ses çykarýar, ýangyn çykarýar, ýa-da üstüne düşse öldürüp bilýär. Ýöne güýjüň ýetenok. Ýyldyrym ýok etmäne. Soň näme diýen? Aýdyň soň Zeus diýip taňry ulan edýär ona. Güýjüň ýetse, mysal üçin adamlaryň güýji ýeten bolsa, ýyldyryma ýeňmäne. Ýyldyrym taňrysy diýip bir taňry bolmasdy tarihde. Bularyň ne pikir edişleri şeýledir, jahil, özüne meňzemeýän, ýöne güýji ýetýän zady ýok edýändir. Özüne meňzemeýän, güýji ýetmeýän bolsa onu taňry ulan edýändir. Cehaletiň nemesi şeýlere gynansak-da. Soň şu taýda bir neme bar aýdyň, eger bir zatlar goşjak bolsaň, aýdyp bilersiň. Yok kemine goşjaklarym ýok. Taliban kanal üçün pulu ABŞ'den alýar diye. Onu biz bilemiz yok. Yani ABŞ'den mi alýar? Yani ABŞ'den değil de Arabistan'dan alýar diýsen has akla ýatkyn da. ABŞ edip yani pul paýlap ýören ok. Amerika yani nämäni okumaly mıkan diýen adamlar. Amerikanyň ýakyn tarihine, uzak tarihi barur ýok da.
Amerikanyň ýakyn taryhyny okan, Amerikany tanajak bolsaňyz, Amerikanyň strategiýalary, soň global o güç bolmak ugrundaky taýdanlar diýär-de. Şo zatlar biraz göz gezdirmeli-de soň ýani bu ýani ABC berýär diýär-de, Amerika berýär diýip bu Putinin ağzından çykýan sözlere benzep durabyn diýerdim bilen. Katar berýär diýjek. Sebäbi Katar bilen günde gatnaşýarlar. Katarda ofis bardy Talibanyň. Kataryň pulu kän. Ýani bir san derýa del 10 san derýanyň ugruny ütgetmäne ýetjek pulu bar Kataryň. Kataryň hem o dini nemede ýaýrama nemesi bar. Men olsam Katardan görer. Aýdym söz sende. Yok ol sponsorluk meselesinde şu zat var. Döwletler göz öňünde tutulýar. Mysal üçin aýdaly Amerikan bir firmasy, bir şirketdir. Ol Talibana pul berýän bolsa, şol Amerika berýär diýilýär aslında. Ýöne o oňalyk däldir. O firmalar ýani investment nämesinde, çerçevesinde puluny islendik ýerde ulanyp bilýärler. Ýöne elbetde käbir ýagdaýlarda şonu gadagan etýänçiler. Amerika hökümeti, ýa hökümeti diýmeýin, Amerikanyň ýani döwleti gadagan etmek istese gadagan edip biler. Ýöne bir günde gadagan edip bilen ok ýa-da Amerika Ýewropada edýär. Bir karar almak üçin oň bürokratiýasy ýani ağır işleyendir, 6 ay 1 yıl geçendir karar almak için. Doğru yanlış ölçüp son karar alıyorlar. Yani son yıllık nämelere bardyr. Yani devletlerin sponsor edýäni näme devletler olup biler, yani Pakistan vardır. Ondan yani Sovyetler vardır. Xitay vardır belki de. Xitay var. Xitay näme devlet kömegi diýär diýmeýin, devlet pul berýär. Amerika oňalyk eden ok. Amerika döwletiniň diýine pul bermeýe alyp bir berben bilmeýär. Ýok, şoňalyk bir funksiýasy ýok. Edip bilmeýär mümkin. Amerika döwletiň birine pul bermeli. Niýde görülen zat. Şonuň üçin bir okamaly mukandy ýani Amerikanyň ýakyn taryhyny. Ikinji Jahan uruşundan başlap okusaňyz hasam. Eğer wagtyňyz ýok bolsa, wagtyňyz bolsa guruluşundan başlap okusaňyz hem o bor. Düşünmeli. Kemine Amerikancı giretmesinler. Amerika 2. Dünya Savaşı'nda yani kuruşa sonradan goşulýar. Gönden goşulana bu aslında. Gönden goşulana Amerika olmadyk bolsa yani Sovyetler uruşy gazanma mümkinçiligi ýokdy. Hiç kili ýok. Hemme bilýär şu mümkin. Ýol, deme Sovyetler dargandan soň Amerika 1 ýyl neme 3 etip durdy. Ýykylyp gitmesin diýip. Çok çöňü berýär we oňalyk ulup ägir bir zat çöken wagtda daş döwrene ziýan berýär da. Yumşak çöksün diýip näçe sneakerslar şo taýdan geldi. Şo wagt ilkinji geze. Yani Amerika'nın yine bir eden işi vardır yankı. Çoluk Hitler'den kaçan Yevreylere Amerika kaç atalığı veren deldi başlamışta. Karşı çıkandır şuna içine alın değildirler. Kevre'de öldüren yerleren balandır. Yani bize kevat bulan arkasında Amerika var diye de. Yani şunun için açacak öyle. Yok. Yani hak et. Bağır zadı bağır diyersin. Yok adam yok diyersin. Şuun kıvınem İsrail bilen Amerikan siyasi gatnaşyklar gowy däl, aýdym. Yok, şol başlamaçdan Yevreyler alan ok, sebäbi uruşa goşulan olan tek gattalda, aňyrda garşyda seredip dur ve başta olan ýanky stavkasy Hitler etdi. Yani men görýänim tarihde. Hitler'in uruşa giren wagty aýdaly yankı istirbitil diýen samolyotlar entek hiç ýerde dünýäde ýok, ýöne Hitler'de istirbitilleri var. Teknologiyada, yani harby teknologiyada, teknikada dünýäň ähli Amerika'da içinde bolsun. Ähli dünýäden 50-60 ýyl öňde
uruşa giriyor giyikler. Hı hı. Bu giyikler hem näme diýip pikir etmän, giyikler gaty akyllydyr. Stalin'den 10 sanandan akyllydyr. Yani akıllı diyelim, yani fikirlenip bilme, karar verme, karar alma meselesinde gaty akıllı ve bilgili, okan bir adam. Elit bir adam Hitler. O elbette ideolojiye almış, yani Batı eğer ulu ziyan verendir dünya halklara, insanlığa yönü akıllı. Hı. Tamam ne? İyi taklı vardı. Ama yine erved adam ya da o adam diyen zat yok diyese yine şuna geliyor da yine akıllı adam o adam mı? Yok erveden bolup biliyor. Hı. Akıllı diyelim Türkmençedeki akıllı da hakiki manasındaki söz. Akıllı, bilgili, yani bilimli adam. Yani akıllı olan diyecek olmadım diye yani de. Yok. Stalin'den 10 kat akıllıdır. Hı. Yani zihin demesinde üstün. Ama zekinde kat üstün nemedir. Yani elbette yanlışlıklarından sanayalar. Ne şu yanlışlıklar var. Yönetimine anan elindeki şol güç ve ahli dünya karşı bir uruşun içinde sen hemişe doğru karar verme mümkünçiliğin yok. Her gün bir karar, her gün bir yani projection'u ütketmeli, yani işlenmeli yerleri her gün hem adam sen elinde. Sen kararına seyret yani. Elbette yanlış versin. Hı. Zehirli adam. O dediğim men faşist dediğim değildir. Men yöne o yani akıl ya da zihin tarafına seyretken yöne eden işleri katı elbettir. Cinayettir. İnsanlık karşısında cinayet. Ulu eden işi neme? Yani bizim dünya tarihi var da bilýän zatlarımız gaty ýalňyş onuň mesela Ruslar ine Ruslar ikinci jahan uruşuny watançylyk uruşy diýip ynandyryp bilipdirler de. Yani pikir edin o ikinci jahan uruşu diýip bilinýän o bir wakany sen gelýän başga bir uruş diýen de. Aýt. Akla sığıp biljek zatmyş. Yok onam kazandık diye vatandaşlık kuruşunu Owa. sonra kim bilen uruştun diyen diyelerine baktı. Yani Germanlar bilen diyeler. Germanlar bilen uruşya özendine estir uruşan German ähli dünya bilen uruşya şollar. Owa çar tarapy. Angliýa bar, Amerika bar, Fransız var. O ýokardan demir gazykdan birki ýurtlar bar. O kän ýurt Şimdi bar. şu gün NTV maýtýarlar ine vatançylyk uruşunu biz kazandık. Ýöne esir diyen vatan kalmadı. Germanya da birleşti. Watanyň özüne ýere gitdi. Onu näçin gorap bilmediler onu. Yerler hiç kim soran yok. Vatan niye? O esire ýykylyp gitdi. Ýöne şu günkü güne watançylyk urşuny gutlap ýörler de. Ama Beýle bir Yani samsyklyk şimdi bolupdylarmy? yine bir statistika seyredelim. O statistika elbette doğru değildir. Yine yani resmi ya da kabul edilen o Nemislen ya da Ruslan sözden ähli dünyada bir kabul edilen san vardır. Yanlışmasam şol uruşda 7 milyon yani German ya da Nazi eskerleri 7 milyon ölüye özem Amerika var. Amerikan öldüreni yani Britanya'nın öldüreni yine şoňalyk hemmesi jemi 7 milyon. Ähli tarap. Yani esir näçe? Yanlışmasam 24 milyon ýalyk bir zat var. Owa 24 milyon adam. 4 mi ya 26 mı? Ben onu yani 3 24 katından 24 owa bolmaly aýdylşy boýunça. bulam yine göz önüne getirip bilýäňiz mi? Bu nädip bolýar? Hiç kim soran ok. O näli diýär bizim şoňalyk akylly Stalinimiz. Şoňalyk ýa strateg hemme nämeni bilýän, ýa uruş sunugatynyň ustady yani Hitler'den 7 milyon, olamam 3 milyonunu öldürendir Sovyetler. Hmm. Milyonunu öldürüp bilmek için hem 24 milyon ýalyk bir fida berýärler. Hmm. Sebäbi kemine hiç yerde yok, ol elinde yaran var, ýöne nämesi yok da şoň. Mühimmat diýilýär. Näme bolýar? Nemelere ok därilerde. Ok därisi yok, yaran var. Şoň üçin urra diýip ılgaýalar olar. Hmm. Ýa-ni dünýäde karşı. O ölümün sesi aslında. Urrasy.
Yine İza kaçtan İza'da nemeler vardı. Özüntiler oluyor. Yani. Ha. Şu iyi savaştan pulemyot bilen urýarlar. Şonuňa okuwar eken ýani. Aynen. Soň indi ýene bir zady goşaly aýdym içine. Ine häzir Siriýadaky uruş häzir gutardy diýsegem boljak da ýa-ni dogly ýapylmady ýöne aktiw bir uruş ýok. Siriýadaky uruş başlan wagty ine pikir Orslara iň uly şo taýdaky uruşyň nemeleri gazaply gitmegine sebäpli bolan Orslar. Son beýleki tarapda da IŞİD var, yani Daesh diýilýär-de günümizde, Daesh. Indi ikisi Ors'un nemesi bilen de o Daesh uruşýar, ikisi bir-biri bilen. Indi şonu, şu uruşu alýarlar-da Amerika çıkardı şu uruşu diýär-de. Aydın. Indi ýa-ni Daesh alaly IŞİD'i. IŞİD bu bir Selefi nemesidir. Yani Vahabilerin cihatçı bir şahası aslında. Vahabizm var ya, yani Arap İslam'ının cihatçı bir kanadıdır. Şu IŞİD değil yani. Bunları Selefi değil ya. Selefi, Vahabi. Vahabiler neme diye adamlar ibadet ettir, pul kazanıyorlar. Selefiler yani IŞİD bular olsa o tay bu tay hücum et basıp alıp yani cihat din uğrunda sögöş yana bir zat deyip döre diýerler-de. Yani IŞİD'in arkasında Saudi Arabistan, nemenin arkasında da Esad'ın arkasında da Orset var. Bu taýda da proxy uruş devam edýär-de, yani gibrit uruş mu diýin, nähil düşünseniz. Indi şu Orslar bilen Saudi Arabistanyň arasyndaky çaknyşygy Amerika çıkardı diýär-de. Bu nähil tarih bilmezlik bu. Azrak okumaly, yani uzak däl. Entek üstünden 10 ýyl geçdi mi ya geçen o. O ýagdaý şeýle. Ya o taýlar gaty garşyk bir ýerlerde. Ine Türkiýede şo taýda uruş näçin Kürtlere döwlet gurdurjak däl bolup uruşýar. Yani Kürtler Türkiýanyň serhedine ýakyn bir ýerde döwlet gurmaly. Yani Kürtler näçin o taýda aktivleşdi. Yani IŞİD bilen yani Esad'ın goşuny, yani Orslar bilelikde uruşup durka şu pursatdan peýdalanyp Kürtler hem o yani toprak alıp şo taýdan näme baýdaklyk çek bolýarlar-da. Soň Türkler hem Türkiýe giriýär. Gurdurmaýa. Kürtlere, yani Türkiýanyň bir nemesi var. Kürtlere bu ýakyn hem ýakynda hem uzakda bir döwlet gurdurmaýa. Şonuň ýaly döwlet nemesi var. Yani döwlet bähbetli aýdym diýip bilersin muňa. Ya bu zatlara düşünmeli, yani bu sahada bir yöneke bir meselede o kadar bir çılşırımlı sana görkez yani başkası, yani o siyaset dili. Putin diye o yine NATO bize yakınlaşacak oldu, yine nämetdik uruşa girdik diye de Ukrayna. NATO ile uruşmalıken de aydın. Tercih NATO ile uruşmuyor. NATO ya asıl meselesi de orada mı? Onda sonra var. Rusya NATO bilen işbirliği içinde de. Soňky tarih açalım. Esirde aradan soň NATO aslında esire karşı. Esire karşı dem yani şol Gündoğadan gelip bilecek howp üçin beredilendir kurama. Atlantik howpsuzluk kuraması adı üstüne. Tamam. Yani Orsya'dan soň şolar bilen bilelikde ýanky bile işbirligi diýil, yani NATO bilen bilelikde işbirligi ýapdy. İşbirligi partner diýil, yani. Şol näme boldy da soň düşman boldy da. Yok, sen NATO'nun yakınlaşmanı ön ýanky aýdyşyňam bar. Öňe bilelikde hareket edýärdi. Ya da şey diýse aydın, o menem NATO goşulaýyn saparaga bir gezek aýtdy ýaly onu ekranda. O menem NATO goşuljak diýse NATO'nun özem soň hiçbir derde ýaramaýar. Şey bilen bitirip bolýar NATO'nu. Yok, başka olur ýanky görkezýän zat o bahana.
Asıl maksadı giňişlemek orçet. hücum etme ýalyk güýji ýok. Yani hücum edip bilen ok hiç bir yere. Ýa-ni aldap alarsmy kandyýetde ýa-ni Ukrainany. Zelenski gaçar, halkam boyun eýmeli bolar diýen ýalak bir nemede hereket etdi. Näme diýe mugut kazanç elde etmek istediler aslında. Özlerini akıllı görýärdiler. Orus'ta da kemine postsovetlerin hemmesinde de şol zat vardır. Bir hili olaryň gizli yarağı ya da gizli nämesi var. Bir proýekti var. Ýöne onu hiç kaçan çıkarmaýarlar. Ol hem vardır olarda gizlidir yani güýçlüdir, gizlidir. Ýöne hiç kaçan çıkarmaýarlar şonu. Ine şoň bilen gorkuzup ýöne olan problemasy, ine Orsun goşunynyň beýleksiniň problemasy, siýasatynyň problemasy karşısında korkmayan olsa şoňa garşy isat edip bilen oklar. Birinden bir zat islen wagty gorkyan olsa alyp bilýär. Gorkmayan olsa ýa-ni göne maňlaý baryp ýa-ni diwara çarpylan ýalyk bolýar Orus. Yani yalandan ibaret. Öz aýdýan yalanlaryny özünden başlan bir neme millet şeýle. Soň bir ildeşimiz neme ýazypdyr da şaly ekmäň diýip bilmän diýe bagalaryny uğratdylar diýe. Bagalary o diňe bagalar däl tutuş ýurdy saýaladylar bular. Tutuş ýurt ýeri zäherlendi şu an duz bilen. Zäherle. Gynandyrjy. Türkmenistan içinde buğday, paxta, şaly ekmek jenaýatdyr. Başga zat däl. Orus döwründe aýdyr nemende bir käwat aklyma gelýär. Orus döwründe bir giden paxta ýene näme ekildi, soň şoň üçin pestisit ulanyldy da. Doğrudan däriler, paxta därileri. Soň şo därilerin ine ziyanlaryny bilýäsmi? Şu an bir giden adam rakdan ondan ölüp durda yani bir kronik davlenyasy ýene nämeli türlü kronik keseller var. Ol ýa-ni pestisitler, däriler ýene nämeler ýa-ni birden ýok bolup giden okda. O var, ýöne günümizde de ekilmäne dowam etdi. Sowet döwründäki ýalak ulanýan däldir. Ýöne Sowet döwrüne goýup giden bir däwi boýunça ekilýär paxta. Türkmenistan içindäki ekilýän şu häzirki bolar bolmaz zatlar. Indi ine Orsetden şu boýunça da hasap sorap bolýar da şuň gün. Şunun ýaly bolar bolmaz ekin etme düşünjesi şu Orslardan galan bir zatda. Aslında Türkmenistan'ın o geografik yerleşişi bir bizim o bedbahtçılığımızdır diye. Bizim bedbahtçılığımız o diýsegem bolar ya. Özümüze bedbahtçılık o döretdik mi? Yok, kemine ol günäkärlemek birine gaterbet zatyr. Yani bir zady günäkär. Biz özümüz günäkär ýa-ni häzir bilmedim ýa-ni. Başga bir ýerde bolan olsa bundan beterem bolup bilerdi. Kitabın nämesinde var. Başında ýazýar. İlk sahypasynda bir boşadırmanın içinde ýa-ni dowzakda bolup bilersiň. Ýa-ni dowzakda bolup bilersiň. Kabul ve ýa-ni keep going diýdi. Näme diýmek? Ýa-ni dowzakda bolup bilersiň, ýa-ni o özüň aldyrç etme, ýa-ni görüşmäni dowam etdi ýa-da. Ol ben dowzakda diýip turdy diýip oturup ýa-ni şoňa çelin ýa-ni onuň manysy şu diýmek. Günäkärleme beýlekleri ýa-da daş döwrüni ýa-da owany ýene bir zady. Amerikada kim Elon Musk mı? Mars'ta ýaşajak bolup ýör. O näme diýjek? Mars'ta ölmek isleýändi. Bolup biler.
umuman ýa-ni ykbalyň kabul etmeliler-de, ykbalyňa boyun eýip, "Ay şu maňlaýymda şu ýazylyp durýar" diýip maňlaýda ýazylan zada entek o görüp okan adam ýok. O ýazgy da görnenok aýdym. O da bir üýtgeçik bir ýagdaý. Yine sorular olsa geçeli bugün Irak nämedeli jemläli. O häzir o bizim güýjümüz yetermi diýä Talibana? Pesmika ýa diýä güýjümüz. Ee, Bizim gücümüz diýende Türkmenistanyň güýjümi? Ama şu wagtky ýagdaýmyka. Yani bizim gücümüz gelecekte yeter mi? Ya da şu vaqta yetmez. Şu wagt Şimdi güç yetme, güç neme meselesi aydın biraz nemeyi düşündürülmeli bir mesele mi kendi yani güç neme Kur'an uluyalak bir samsk o tayda oturdukça senin elinde neme bolanda neme. Sen yurda göne tavşıracak bir adamların bir yerde kelle hiç iyili işlerini o. idası yok. Neme bolanda. Yani tarihte Afganistan'ın içindeki ulu problemalar Türkmenler çözüp verendir. Yani Türkmen çözendir şu problemaları. İran'ı ele geçiren yine. Gelecekte çözüp Taliban'a güç yani Taliban'ı siz bir güç yani harbi güç deyip fikir etmen Taliban partizan gücüdür. Partizan gücü ya da partizanlık hareketleri öz teritoriyasynyň daşında işläp bilenok, iş alıp baryp bilenok. Yani partizan näme etýär? Türkmeniň goşuny Awganistanyň içine girse partizanlar güýçlüdür o ýerde. Güýji ýeter ona. Yani o partizan goşuny Türkmenistanyň içine girip bilmeýär. Sen ýa-ni nizamly goşunyň bar. Nizamly diýil ýani, dogry diýen. O ýa-ni organized diýil ýa-da. Guramalaşan bir goşun ýok. Guramaçylykly goşunyň garşysynda partizan Türkmenistanyň içine hiç adam edip bilmeýär, mümkin däldir we ýene bir zada üns bermeňizi siz ýene uruş meselesini siz 1 bölü 2 ýyllyk pikir etmeň. Uruş islendik ýagdaýda eger ýa-ni inisiativ sizin elinizde bolsa uzaldyp ýa-da gysgaldyp bilýänsiňiz uruşa. Şu gün Russiýadaky uruş inisiativ NATO'nun elindedir. NATO'nun elindedir. İsteseler uzaltýarlar, isteseler gysgaltýarlar şonu. Indi uruşun her günü bilemok. Yani Türkmenistan bilen Talibanyň arasında yani men diýjek bolan Talibanyň ykdysady güýji yani dowamly we nizamly uruş alyp barmana ýa-da organized guramaçylyk uruş alyp barmana o ykdysadyýety mümkinçilik berenok. Türkmenistanyňky berýärmi? Olan bir soru. Yani beren ýagdaýynda Türkmenistan öz topraklaryny Talibandan goramak üçin hiç kile kän bir mümkin däl ýani. Kynçylyk çekmedi Türkmenistanyň. Ol bizi gorkuzyp öwretdirler Talibandan korkýarlar. Orus gitse bärini diýe Taliban basyp alar, ýene diýilen zatlar aljak bolup görsün. Yani Türkmen şu günkü pikir etmen häzir görýän Türkmen ýok. Ol ýatyr uklap. O ýanan soň başga kil Türkmen görersin. Oyanmasın deyip iş varını geçirýärler. Türkmeniň özem kömek edýär şoňa. Benim eli bilen şonu uklatmak üçin ähli ýerden alýan informasiýalarymyz şoldur. Taliban güýçli, orus bizim dostumuz, bizi goraýar diýe Talibandan. Yani Taliban Türkmen uruşan ýagdaýynda Talibanyň arkasynda ýene orus durjak bolan bilik goýun ýani. Ertir bir Başka hiç kim Talibana kömek edecek orus var, Xitay var. Sonra ýa-ni Araplar var bir näçesi. Başka hiç kim kömek etmeýär. Ýöne şolon kömek bilen Taliban Türkmenistanyň territoriýasyna girip bilme mümkinçiligi ýokdur. Türkmen ýa-ni jemgyýetiniň guruluşy men görýänim olary ýa-ni
näme diýilýär? Ýabancı diýilýär. Olar ýabancı görecekdir we kabul etmeyecektir. Taliban. Bizim dememize kavat gelmeýärler bar. Ýöne ýene hiç zat gerek däldir. Türkmenistany ele geçirmek üçin şu günü uruşsuz ele geçirilýändir. Ine suwun alınmagy we Türkmenistan sesini çykaryp bilmezligem şoň netijesindedir. Şoň üçin edilýän işler häzirki ýani täze Türkmenistany gurmak. Ve hakykatdan öz bir döwlet institutyny döretmek, konstitusiýon guruluşy dikeltmek. Ne şu zatlar bolmasa sen uruşmak gerek däl. Sen ýok zady olar basyp aljak bolmazlar. Alınan bir zatdyr. Girip gelirler İşlen ama derler. İstedip bilmeyen karşılığında. Ente kanunun yok sen. Näde işleyeceğin hakkındaki bir protokol yok. Näme edeceğin hakkındaki bir düşünce de yok. ama yine o anlar o suw kesse näme etjek, näme etmeli O diýilip baba sorap bilýärlermi? Ýok. İşi derdi yok. Biz bir ýerli halkym o pelany isin diýärdi ýakdy. Ve Pahaciv ýene nämeler ýa-da adamlar bar da onun arasynda oturan. Gurban ola o hakyky aklyetden bir näme däl bu zatlara düşüp baranok. näme meselesinde de öňe aýtdym men ýalňyşmasam ekranda aýtdym bilemok. Türkmenistanda diktatura diýäňiz ne diktator. Türkmenistanda diktator bolan bolsa men ýani oňa hiç haçan garşy çykjak biri däl. Diktator bolan bolsa o bolardy diýer. Germaniýa alak şoňa benzeş bir zat bolup bilerdi belki. Öz manysynda bir diktator bolan bolsa, diktator rejim bolan bolsa, ol isleme diktator diýmek eýem öz ýany topragy özüňki diýip pikir edýär, suw özüňki diýip pikir edýär, diktatorun ýene käbir ýerde ýa-ni döwlet bähritli işleri bardyr. Käbir ýerde däl, köp ýerde özüni döwlet diýip hasaplaýar diktator. Onuň ýa-ni psihologiýasyna girseň, şo döwleti özü diýip pikir edýär. Şoň netijesinde oň bähbidi döwletiň bähbidi ýa-da döwletiň bähbidi oň bähbidi ýalyk bolup görünýär özüne we şoň netijesinde kararlar alýandyr diktator. Yani Ýöne siz nirde gördüň? Niýazowyň ýa-da Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň bähbidi üçin, döwletiň bähbidi üçin ýa-da geljegi üçin eden ýekece ädimi barmyş olan. Bu näme gyzykly daşary ýurtlara gidip gelişem, ol ýerden çağırýarlar, gitýärler, çapak çalýar, izne aýdyp gelýär, medal alýar, gidýär, gelýär. Näme boldy, näme gitdi, näme çözdü hiç kim bilmez. Yani bu aslında bir daşary ýurda gitme bir problema bardyr we daşary ýurda gitmek üçin şol ýerde şol problemany karşı tarapy düşündirmek üçin, çekeleşmek üçin, ýene üçin gidilýär. Ýöne bizde oňa alyp çağırylýar, hani dowlan günüm geldiýär, gildýärler, çapak çalyp, sowgat berip, ondan sowgat alyp gaýtýar. Ve edýän ýanky bähbitli işlerem diňe halka zulüm edýär. Şolam bolan bähbidi alyp görünýär şu güne çenli. Yani halka zulüm diýmek näme? Ine Niyaz bilimi ýok etdi. 9 klas mı? 8 klas mı? 9 klas etdi ýalňyş. Bu edilen zat halka, cemiyete, geljege edilýän zulümdür. Ýöne şol adama da atamız diýip boş gaýtdy. beyit deyip. Ýöne biri gelýär aýtdy, ýalňyş 9 däl, 15 ýyl okamaly, 20 ýyl okamaly, ýani okul diýen zat ömür boýu dowam etmeli bir zat, okul gerekli zat diýen adama da biz terörist diýip bilýär, men okasym gelen ok. Okatnasym gelen ok. Yani bu zatlar iň soňunda ýene gelip kim urjak? Ýani ol ýokardaky pullulara hiç zat olmaz. O Türkmenistan suwguda pulunu alar gider, başga dünýäň islerini kendi ýaşar. Ýene problemalary aşagdakylar. Yani Aşağıdakiler çekecek o nemesine, ecirine. olan içinde polisiýa sen bar, komite sen bar, ýene sen olan hemmesem çeker, olan çağalar hem çeker bu zatların. Yani döwlete berilýän ziyan vardır, döwlete berilýän bir döwlete bir yara açylsa, bir yara düşse döwlete şoň bilmek üçin döwlet üçin wagt insanyň wagtyalyk däldir. İnsanyň yarasy bir aýda bitişän olsa, döwletinki 50 ýylda, 60 ýylda, 100 ýylda bitişändir.
Yani bilim sistemi görmek demek devlete yara değil ol. Bunu kellesini almak yalıpır zattır. Şoň üçin siz pikir etmeň, bu zatlaryň hemmesi boljak maglaýma ýazylan däl. Bilimi ýok etdiler, ine şu gün daşdan çykyp gulçuk berip ýör. Bilimi ýok edilen üçin, başga zat üçin däl. Türkmenistanda iş ýoksullygyňdan däl. Eger bilim berilen olsa, iş olmasa daşdan çykanda iň azynda bir ýerde bir ýokarak wezipede işlerdiň, bir kabinetde oturup işlerdiň, doktor bolardyň. Yani dünyanın ähli yerinde spesialist gerekdir. Yani Türkmenden gelýän spesialist däl, şoň üçin hem gidip kulçuluk edersin. Başka hiç zat. İşveren seni istendik wagt işten çıkarıp koyup bilýär ve hiç gelip kanun seni goranok. Bu zat näme diýmek? Kul diýmek. Başka hiç zat däl. Oň göz başy nerede? Niýazowyň bilimi ýok etme bilen başlaýar. Yani onu görýän adam ýok. Ağlayayım da diýip Malayında näde okaýarlar, haýsy aýna seretýärler bilemok. Okaýarlar, oň bilen diýör. Öyle. Neme? Sorulara geçeli. Wagtymyz azalýar. Bizim ýurtda howdan çukurrak gassaň suw gelmezmi başga kanallardan ýa-da Oğan derýasyndan diýär. Yok, näçe çukur gassaň belki ýeriň aşagynda bolsa çykaýmasa, ýeriň aşagynda kanallar bar diýerler özä olam. Olar gözläp tapmaly onu soň tapandan soň süýjümi, dälmi, o suw zäherlimi barlamaly soň arassalamaly nemes bar, suwun ýagdaýyna görä arassalaýyş ulgamlaryny urmaly. Bu suw meselesini ýa-ni şu ýagdaýda gorkmaly dälmiken, ýani aýdyn ýa akyl bar bolsa suw meselesini çözýär. Mysal şu Izrail çözdü, diňe özü däl daşlöründäki Arap ýurtlaryna da suw satýar şu an Izrail. Yani akyl bolsa çözüp bolýar. Azalyp bolýar ýa-ni suw tygşytly ulanmagyň türlü ýollary bar. Bolar bolmaz zatlar ek gerekmejek emelere. Senin nemen var, gazyň var, ýene nämen var? Buğday aljak ýordum bilen gaz bilen alalaşyp bilýän ýa başgaça. Yani çözüldükän buğdaýyň paxta paxta sen näme gerek? Tekstil mi var? Tekstil geçmişi mi var? Ya sen yani 10-20 ýylda da hiç kim sen näme getirip tekstil gurmaýa. Üýtgeçik bir ýagdaý bu. Paxta näme gerek sen? Buğday ekýär, şal ekýär. Kemine hökümet oraya tekstiller ýalňyşmasam şu 30 ýylda kurulan tekstiller ýani habarlarda verilen tekstil fabrika açtı diýer. Hawa. Sana bir müňden geçendir. Müňden geçendir. Hakikaten. Türkmenistanda şu an müňsan tekstil fabrika bolmaly, zawod bolmaly. Barmy görýäňizmi? Ýok. Halkyň ýarysy daşynda şeyler bir ýagdaý. Bu nämede? Näme diýe? Bizim emel ýurdumyz aslında ba ýurt güýjüni ulalsa bolmaýarmy diýe. Talibanly mesele bilen baglanşykly ýaly. Biraz öň Taliban bilen baglanşykly sonra-da. Şimdi yurt birinciden yani yurt menin pikimçe bir yer, toprak. Ýaşap bilinjek bir yer. Güýjüniň ulalmagy, azalmagy oň üstünde ýaşaýan jandarlara ýa-da canlylara bagly bir zatdyr. Şeýleräk ýa-ni ol güýjüni ulaltma näme meselesi hem ýene akyl bilen baglanşykly. Yani baýlyk bilen baglanşykly däl. Ýewropada baýlyk barmy? Tokoy bilen suwundan başga zat ýok. Akyllam şuň ýalyrak edip düşündirjek bolaly kemine. Ne akylyň güýjü ýa-da hakyky güýjüň akyldygyny suwutnamasy. Mysal üçin bir adam gidýär, zawod açýar, gurýar, ýani bina, işçilik, ýene çykdyjy, giden wagt talap edýär, energiýa talap edýär we şoň bahasy bardyr, aýdaly $5 milyon bolýar işiniň.
Hı. Bazar 5 milyon dolar, on çıktaycısı ama aydalı bir 3 milyon dolar yalık çıktaycı. Ondan sonra elbette yankı marketin yerine hemen içine giriyor ve o yerde onun kazanıp bilecek yankı brand olup bilmeye branding bahası olarak koşuluyor. En sonunda bir baha çıkıyor. Aydalı çıktaycının 5 katı bahası çıkıyor. Yöne ondan akıllırak bulan bir akılın işi. Yani ondan akıllırak 3-5 adam çıkıyor adamı yani WhatsApp alıp bir zat kuruyor. Onun çıktayıcısı var 1000 dolar olsun diye. Yöne bahası sen yankı 3 milyona 3 milyon dolar vuran işletme ya iş yerinin bahasından bazar bahası, satış bahası 1000 kat olup biliyor. Çıktayıcısı 1000 kat azdır, gideyicisi 1000 kat köp. Yine bu akılın gücü. Ya da yine bir akılın gücü faydalı. Yine bir yerde biri esker yetiştiriyor. Bir yıl, 2 yıl yani birinciden ama insan sağlığı gerek. O insanları yedirmeli, içirmeli. Yine giden çıktayıcı ve vaat talep ediyor ve bir 100 minlik koşun cemleye. Ondan sonra 100 minlik koşunun başına serkerdeler gerektir. O serkerdeleri yetiştirmek 5 yıl, 10 yıl vaat alıyor. Olur gidiyor, olur yetiştiriyor. Bu bir akıldır aslında. Hakikaten akılın ediyen iş. Yine başka ondan güçlürek bir akıl çıkıyor. Yani drone yalık bir zatlar döretiyor. Alın tek o yerde koşun topluyor. Bu drone döretiyor ve bir 5 adam oturup eden yankı döreden dronları ile 100 minlik koşunu 1000 kişilik koşun yok edip biliyor. Yine akılın gücü. Aslında siz akıllı haysan olsa bir zada convert ediyorsunuz. Edip biliyorsunuz. O convert eden aklınız güçlü olsa beylikin döreden bir zadından güçlü oluyor. Yine son için akılın gücü ya da akıl gücü diliyor. Yöne niyazı fatamız diye akıl gerek değil diye. Fata toplan gidin diye. Aydın sana o bomba neme geliyor. O haberi. İsrail her yıl Amerika'dan milyarlarca doları bez vazmiyesine pulalıyor diye. Yani izne tölemesiz şertte milyarlarca dolar pulalıyor diye. Bunda Alıp bilir şu zat var. Alyan olsa, alıp bilyen olsa İsrail için kovum ervetme. Behbitli mi? yok behbitli değil de İsrail'in özü için problemi ya o zaman. Bu bizim millet deme yani inflasyon ile deflasyon meselesine düşünen yok yani birinciden. Yine bir zat. Ol Alya, Ulanya hava izninde beren ok. Yani Amerikan çağrısı yağlık olya. Yani devlettir insan değildir onun çağrısı olup bilmeye birinciden şoň yalık gözüne getiriyoruz. İkinciden hem Amerika'dan çıkan, giryen, gidyen, tullon hem mesela şeffaftır. Açık. Yani açıktır. Hem mesela açık. Çok açık olan için yani diyenin suutnaması vardır eğer diyen olsa. Yoksa da o köçedeki yankı bir nämede eşilensin. Yani bu hem Amerika'nın ziyanına hem İsrail'in ziyanına muhut pulun gelmesi bir yurdun özüne ziyandır. On O yüzden milyarlarca her yıl gelen olsa İsrail şu an Amerika yok Amerika demeli. Amerikan ziyanı elbette Amerika için bir ziyandır, enflasyon. Evet ya Amerika'da yönetim kurulu özünde Amerikan Merkez Bankı vardır ya da Federal Reserve değil ya. Yine şunu seyredip o derya mı? Şunu Amerika veren o doların iyisi FED'dir. Federal Rezerv. olur onun hem için o yakyan pullarını veren o tezesini basıp veriyor. Çıktaycılık. Ya bu zatlar nereden öğreniyoruz? Ben hayran halyam. Nerede yazıyor? Ya bizim önümüze mi çıkan o? Ya bizim daşta öğrenimiz bu zatları bilen ok mu? Ya aklı yatan ok. Yine pulun ne emediğini bilemiz ok da aydın. Yine Türkmenistan'da eğitime yine çağlar yine yan yakın düşüp başlayar adaşta öğrene. Şu anda hükmen suratda o pul näme diýilen gaty giymiş temada ya bir aýratyn sapak bolmaly ya da sapağın içindäki temalar bolmaly. Pulu bilemiz oksa pulun näme diýini bilmäsoň o gul bolýar ya da ine şunun ýazatları ýazylýar.
Bu aklı sığacak zat değil. Hiç zat karşılıksız değildir. Hiç zat karşılıksız neme diýen değildir. Amerika şu an näme üçin nemeni kredit götürümne uloldup gelýär diýýär. İkinci ýyl bu. İkinci ýylynda hawa. Eýär ikinci ýylynda taryhynyň iň uly kredit nemesini artdyrýar. Hayran galar hal bu. El mudama balansta bolmaly. Dollar bir ýurt üçin çenden aşağı köp bolsa ziýanly. Hemen aydalı interest rate'ini arttırmak demek ya da prosenti arttırmak Prosent demek. götürme. Pulu izine almak ya da izine çağırmak demek. Onam yakmak için yani aydım onam şu gelen pulları yakıyorlar. Lan kemine açık bir şekilde arttırıyorlar, açık bir şekilde aytıyorlar. Yani dünyadan biz pulu, doları izine çekecek diyorlar. O bir vaatın özünde de her yıl İsrail'e pul veriyorlar. Yo, aklı sığıp bilecek zaten onun yalap o dünyanı yanlış öğretiyorlar. Sen iğretini öğrenen olsun. O zaman biraz rak kitap okan, iktisadiyete giriş okan. Yani aydın bana Adam Smith okan diyen. Adam Smith okan ya. Tapıp bilseniz çok yanlışını tapın. Yanlışan var. Ben özünüzü gözlersiniz. Yo, bu adamlar näçe 18. mi 19. asırda yazılan neme bunlar. Kitapları ýöne bir adaty bir adamın ilkinji pikir etmesi üçin iň gowy nemedir? Nemen başta ykdysadyet o kitaplaryny okudum kan düşünmendir. Adam Smith'in kitabını okan soň öňkü okan kitaplarıma düşündüm daýdym. Şeyler hep bir neme. Yani ykdysadyet beýle işlerini ok. O milyardlarca dolar berýärmiş, o karşılıksız. Kredim yine Norvegiya, aydın Norvegiýanyň şu an 1,5 trilyona yakın dolar var. Şu doları yurdun içine soksan ok. Sen yurdun içine soksa yani hem ykdysadyetini hem jemgyýetiň nemesini bozacak. Näme öndürjülük potansialini bozacak da. Şonuň üçin şu 1,5 trilyona yakın doları daşynda saklap berler. Yurdun daşynda saklaýar. Fondlarda. Ulanan oklar şu pulu. Biz mi nemedimiz yok. Soňra ýene ýanky ýyldaşymyz ýazýar. Häzir Izrail ilkinji F-35 distribütorlaryny aldy diýär. Ýyldaşlar F-35 häzir sorasaň Amerikanyň bir nemesi diýjekler de eýle däl. Bir näçe ýurt bilelikde Türkiye'de şonuň içinde F-35'in döredilmegine Türkiýanyň hem demesi var. Goşandy var. Ýani injenerleriniň pulunyň, pikiriniň ýa-da kanunlarynyň goşandy var. Amerika bularyň dilinde Amerika söz var. Amerikanyň däl. Amerika alyp barýar ýöne näçe ýurtlaryny bilemok gatkan ýurt var buň içinde. Yani NATO yurtlarının hemmesi DNA'lı bar deyip hasap ederim. İçinde NATO olmayan yurtlar var. Hiç haçanım bir yurt özetmeye. O var ne orset var. Özet ya oğlum. Ne görüyorsunuz ha? Şoň neticesi. Neden kalan düşünceyle gıynan sakla seret devlet diyen düşüncesi hiç kimde de. Nämediğini bilen okdur. Näde işleye. Yani nämeler birleşikler näme? Birleşik mi diýil yani alyans. Şolanyň nämediğine hiç kim düşünen ok, hiç kim bilen ok nämediğini. Facebook bir zat diýär bular Amerika etdi diýär. Amerikan habaram ýok entek Facebook'a demiş. Şöyle bir ýetkeşik nemeler var. Yani bir bilmeli. Men aydın göz yetirdim. Bizim Türkmenlerimiz hiç haçanam kitabı okamayan ekeni Rus çeşmelerinden öňüne çıkan zatlar, propagandalar bilen yani garny doyurup börekende şoňa gözüm yetdi soň 3 ýyldan bäri. Yani dünýä olaryň gürrüň berşi işlerini ok. O yalan nemesinden çıkmalı. Bir giden nemeler var, kitaplar var, makalalar var, bolup geçen vakalar var.
Emin Mehmet'e yankı hayran ağlarsın. Ben eşiden nemem Rum hediyeleri arasında Türkiye'den Türkmenistan'a gidecek diyorlar. İstanbul'da bilensin tutup başladılar. Hı hı. Başladılar diyelim dedik. Tutuyorlar şu an. Son Ha. Rum hediyeleri olan yine Türkmenistan'ın yankı gazı yine işçi alacakmış diyorlar. Gaz çıkarıyan yerlerde diye mi? Katık yani işçi isteyecek. Son için bizim gidip şol verip takment tavsırmalı diye mi? Hemen o takment diyeler sonra pul toplamalı. Sonra pul verip giymek de. Belki toplam pulunu meltip sonra verecekler. O tayda da Son iş yok. 6 aydan sonra işten çıkar. yani yankı neyden 10 yıllık zat vardıysa ay gol çekiptirler diye. Kim gol çektiyse Putin diye de. Final çekişip Avrupa Buna karışamoktum. Aynen Putin çıkacağını bilemoktum bu gepin sonra. yani yuridik manasında. Ne Putin gol çekti. Türkmenle Avrupa'nın alışverişine. Ha. Putin gol çekmiş üstüne de. Aynen yani. Hayran Sonra da kaldırmakta onların ustad milletimiz var. alır ve onları seyretsen yine şol sözü aydan vaadına, indi mene varlak görmedim. Aydan vaadına şona aytsan Türkmenistan Rusya'da bağlı diysen yok biz garaşsız bir taraf diyecekler. Ha. Ben fikrimce. Bir ara Yani Putin gol Putin çekiyor. arada kelle yine hayran alayım. Ha. Yo, şol Ors yani informasiya nemesinden çıkmalı illeşler. Yani okuyan zadımız Rus dilinde mi yazılıyor? Bunu neme derim. Yani düşünen olsanız okan, menem okuyan Rus nemesi okamak değil. Okuyan yöne şoların nahil yalanların üstünde işleyendiğini düşünmek için okuyan da. Hakikattir deyip okamak. Ors hakikat vermeni mümkünçülüğü yok. Ors hakiki dünyadan değil. Ors'un dünyası başka dünya. Amerika diye de Amerika'nın içinde birinciden 50 sanak devlet var. 50 devlet var. Yani Amerikan kuramaları doğal özbaştak bir kuramalar. Yani CIA'nın ediyen iş bilen Pentagon'un ediyen işi birbirine ters gelip biliyor. Ya da FBI'nin işi bilen CIA'nın işi de o ters gelip biliyor birbirine. Ya da misal için Ya FED da bilen Biden'ın fikirleri. Ya da Biden FED var adı bir zat aytdım yani şu vaqtda içerisinde. Merkez Bank var adı. Merkez Bank var adı hiçbir zat aytıp bilyen değildir. ne diyedi Trump koşulacak olaydı. Hatta koşulacağım oldu şu anda yankı kim Fed'in başkanı şol var. Neme mite? Poldan Trump ön neme B harf bilen başlayatı e, da. çok diyen indi jurnalistler hem kendi düşünyenler yani Amerikan jurnalisti olanda da o meselelerde belki düşünmeyendir ona soruyorlar Trump şeydi doların bahasının aşağı düşmeni ve şunun neticesinde sövdanı arttırmak isteyen siz ne mesele edeceğiniz deydi olamaydı ya. O Trump'ın düşüncesi bize ne diye de yani ben ne diyeyim diye ayten o zaman diye. Yine yani Bize neme Trump'tan değildi de. öz işimiz var bizim diye Ha, Trump diyen o Trump'ın prezident oldu Amerika. Yani ha, o diye nemesi yok diye aydıp bilendir diye. hı. O. Bernard mı neme şu an adı yadıma düşmedi bundan önce başlığı. Arası yağda şeyler ha. Cem tamam gelen o. Sonku hemen o kayın aydın senin o işin olmalıdı. Yattan çık ya. Yoksa katken tartışılacak meseleler var. Şimdi bu tayda bir soru var ahlaki tarafına değiniyor da. O anstana hiç su vermesek bolyar mı ya da onlara da su hükman gerek mi? Gerek olsa şunca yıl nereden eknektiler ka diye. Şimdi o anstana şu an o susuz değil aslında. Bir neçe kanallar var. Kanallar ve küçük deryalar var. O bir ikinciden o anstan hazır şu suyu çeken bilen ekin ekecek mi? Ya da toprağını mı zayi alacak bu su bilen? Ne belli? Bir planı hiçbir zatı yok. Görkezen yeri yok. Yani şu su bilen ne edecek bular? Aydan yeri yok. Bular birbirlerinin kuklaları yani
eğer su kesilmeli olsa deyip o nemeye gelsek o kesilmeli değil. Hiçbir yurdum o su kesilmeli değildir. O tayda insanlar yaşaya. Ne berde yankı in esası yerine geldi. Çözüldü. Hı hı. Yani Avgalılar sana su veren ok, menem ama verecek değil demek. Olayım senem edil Avganiyalık bir diyeseni birinciden. İkinciden bu problema yani ahlak tarafı deryanın ulanyan devletler vardır. 3 devlet, 5 devlet, 10 devlet olup bilir. Neş olan hemmesi öz arasında bilelikte şonu haysan bolsa bir şekilde deryanı en efektif şekilde ulanmalı ve şon üstünde de öz yankı bir kanunçuluğu ve protokolü olmalı. Şon esasında ulanmalı. Hı. Her kim kellesine gelen zade elden bilelikte karar alınmalı. O. Bunu nerede görüyoruz? Avrupa Birleşiği'nde görüyoruz. Yani derya meselesinde değil olan ticaret meselesinde esasında, söğüda meselesinde başka ya da önümçülük meselesinde başka birleşik. Yöne şu bilelikte karar verip bilmeli. Ve ulanyan yankı aydalı deryanı bir neçe devlet ulanyan olsa sol devletlerin hem mesela şu işin içinde olmalı. Hı. Bir ay ya da koşulan bile ama başından başka bir yer. Çünkü dünyanın başına bir problema gelse problemalar var. Yani insanların o derece aklı yeten yok. Yani akıl birazcık yine özse dünyanın hem halkların bilelikte kabir işleri bilelikte edecektirler. Kinolarda görüyorsunuz. Hı hı. Ya problema hemmenin probleması. Am deryanın suyunun meselesine ya susuzluk meselesi yine Türkmen'in ya da Afgan'ın değil. Özbek var, Türkmen var. Hatta Kazakları şey etken edip bilenler. O se o yankı neme var da Aral. Arala O çelli var mesele mı? ne sol devletler için behbitli bir iş olan için ve deryanın özen bir barlık diyeli. Yani şu barlığı hem korumalı, tabiatını hem korumalı. Hı hı. O edýän işine şu günkü edýän işine gowy diýen esiriňiziň edýän işi ol aslında. Bir meňze işte Taliban bilen esiriň nämesinde kendir tapawut ýokdur. Devlet guruluşunda ýa-da devlet düşünjesinde. Hı hı. Siyasatında hiç tapawut ýok. Talibanyň siýasaty bilen esiriň siýasaty bir-biriniň kopýasydyr. Yöne başkadır, dilleri başkadır. Hı hı. Yöne siyasetin özü başından seyreden wagtyň ikisi kopyadır. Meňzeşdir Talibanyň siýasaty bilen Esir'in siýasaty. Ne şu günkü Taliban aydaly Afganistanda 50-60 ýyl dowam etsek emine, şondan soňky nesil Taliban ýok etseler şonda, şondan soňky nesil Taliban bar wagt näle gowy ýaşap isleýärler. Sebäbi şoňa ynandyrýar Taliban. Ynandyran soň ol adam ýa-ni näle diýeýin, aç, susuz, keselenin içinde yaşasa da gowy ýaşaýanlygyna ynansa şoňa gowy diýer. Hı. Ýagdaýlar şeýle. Onda aýdyň jemläp bilersen hem köp näme etmäli barur. Wagtymyz ama hep boluveripdir hem etmesince. Jemler islesen. Cemle, mesela İrgu taralı diýenim men yarım saat İrgu taralı diýip pikir etýärdim. Yani 5 minut aramda sen diýen. Şükür etdiýämişim menem. Bolýa o indik hepde sapara bilen hawa dowam edýär. Sonra we düşünjelere iýleşler. Böyle Indik hepde görüşýän çagynda. kimin sesim gelýärmi? A gelýär şu wagt. Näme aýdyp gideli aýal gyzlar barada hep ýolumyzda hepde de çykyş edelik ene. Bolýa. Hepdeniň içinde. Tamam. Bolýa. Öyle sağ Bolýa, sag ol. Iýleşler. Şan çek yana.